Hemmeňize salam. Siz bilen Ataş Gappasow, Zeppas kanalyna hoş geldiňiz. Bugünkü videomyzda däl-däden Iblis albomuny abzor edýäs. Men her bir aýdym üstünde durup geçjek we sözme-söz derine geçjek. Bu videoda aýtjak zatlarym men diňe öz pikirim, şoň üçin ikimiziň pikirimiz deňem gelip biler, deň gelmänem biler. Köp görläp siziň wagtyňyzy alyp durjak gel, şoň üçin göni video başlaýaly. Kille boss, du är dålig, Kille boss, du är dålig, Tänker jag sminka dåre, och jag som man är ögorak, många gingrar håll, Ştaýda ikije ýalňyşlyk ba, menki ýalňyş senki dogry diýär, emma aýdym aýdanna senki ýalňyş menki dogry diýär. Kille boss, du är dålig. Aýtmadyk zadym, oňa ýaşamany öýgerek, maňa giňrek ogly. Men pikirimçe munýalyk zatlar düşündirmek gerek gelmekkä diýen. Sebäbi bärde hemme zat öz düşnükli, saňa ýaşamany öýgerek bolsa, maňa uje öýüm ba ýagdaýynda da giňrek ogly gerek diýär. Adamyň näsi hakda gurrun diýär bärde. Kille boss, du är dålig. Hayfe egri, hayfe dogry, alanalyn qydamy, entek düşünmedim men dogry, Hayfe egri, hayfe dogry. Bu taýda ýol hakda gidýär, egri ýol wa, dogry ýol wa diýerler. Durmuşda tipa alanalyn qydamy diýär, men düşünmedim diýär. İroyunum öýlen 4 saat. İşe gitmeler, açyk 4 tarap. Kağıt tanımaktan barmak yok ýara. Çağıcıklarda garaşa 4 bala. Öýlen saat 4'de turdum, men üçin ýyldan ýa-da işlemän erkilçek hereket edip pul gazanýan, iyi pulum känýär. Iň güçlü setirleriň biri çağıjyklar garaşa 4 bala diýär. Öýde çağılam garaşanokdanym 4 sanyk gyz garaşa diýär. Fağıd adam yok aramızda, hemmesi däliye. Sağ elimdäki sağı DP, çepdäki kariye. Bir topar talamçı daşımda, bäri Somaliye. Bugün Irak gaýdaly, ertir cumamy. Bir topar talamçy daşymda bäri Somaliye. Somali iň prestupnystyň köp ýeri Somaliýalyk diýär. Daşdorun diňe tipa ogurlar, talamçylar şonýalyk diýär. Kille boss, du är dålig, Tänker jag sminka dåre, och jag som man är ögorak, många gingrar håll, Kille boss, du är dålig, Kille boss, du är dålig. Hayfe egri, hayfe dogry, alanalyn qydamy, entek düşünmedim men dogry, Ştaýsam ona göre, tanşymany dere, gaşym çyzyp gelem, ýaşyňa seretmenim. Ştaýsam ona göre, Ştaýsam maňa gerek, tanşym bar eder. Bu taýda näme manyny berýär? Maňa gerek zady, tanşym üstü bilen çözýän, näme şu zat maňa gerek. Tanşyma jaňa diýen, şu tanşym menne şu zat bolar ýalyga diýär, tanşym bar eder diýär. ýaşyňa dere, gaşym çyzyp gelem, gaşym çyzyp gelem. İse yaram dok, ýaýrayat edil ebola, Bala bilýän siňe söýüp boş jüwe doli, İşe yaramdyk, ýaýrayat edil ebola. Ebola Afrikada bir virus görnüşi, näçe müň adamy öldüren virus. Sanki işläsi gelmeýän ýalty adamlar edil şo virus ýalyk çalp ýaýraýar diýär. Parmaklan daşyna daş tempori, gidip barýa ýaş hem terbiye. Ben şu taýda düşünmedim. Yüzükler, zatlar hakda gurrun diýär. Dustin Paryan näme dahilleri we men şoňa düşünmedim. Karoç kim bilýän bolsa kommentariýada ýazyň, maňa gaty gyzyk bolar okumak, bilmek. Hemme sag bolun. Kille boss, du är dålig, Kille boss, du är dålig, Menki ýalňyş senki dogry, seret hemmekşi ýara, kim diýmeli ogry, Juýň boş, agzyň dolu bitch, kimlerme diýen. Seret, jugyň boş, agzyň dolu bitch. Ştaýda men iki many çykardym. Birinji manysy, sen jugyň boşka, agzyň dolup gurlaýan diýär. Şo manyny berýär. Ikinji manysy bolsa näme? Bitchiň nämeden özüňiz bilýän, je bilen agzy nämeden dolu bolýanyny özüňiz bilýän. Jugsy boşluk üçin agzyň bir zatdan dolurýarlar. Näme ýasamany öwrünük. Kaldım bara oğurluk, sonra da oğuncuk barın kazanan ýaly öwünüm. Ogurluk etmek erbet bolan ýagdaýynda da şol ogurlap gazanlyk öwrünlik diýär, pul etmänýär, ol problema däl. Adam yeňil ýol bilen pul gazanaýan ýagdaýynda da özüni bir hile gero hökmünde görkezmek üçin
bir hile beýlekilerden beýik tutmak üçin men şo zada dastoýn adam, men özüm gazannym zat diýip şeýle bir hile öwünmäni gowar ya adamlarla. Şoň üçin ştaýda bellek geçýär, ogurluk edip gazanan zatynam, tipa özü gazanan ýaly edip öwünüp gurlaýar diýär. Ona göre tanışmayı derim. Karşım tutup gelip yaşına seyretmenim. Yaşlı edenimi düşünmez bulan. Soğuk bilmeyen adam düşünmez bulan. Ýagşylyk edenini düşünmez bolar. Gaty güýçlü fetir. Ben özüm gumuşda gaty köp gabat geldim. Adamlara näçe kömek edýän, ýagşylyk edýän, sirawno şolady düşünen oklar. Menden äýlek bolup geçýär. Men köselen wagtym, maňa elini uzatan adam känmer bolmady, känmer kömek eden adam bolmady. Men özüm prinsip şol ýaly adam. Känmer ondan mundan kömek sorap beremok. Diňe özüm galjak bolýan, özüm bir dyrmyşjak bolýan, özüm diýişjek bolýan, öz kusajygmy düşünýän, şo näýle kyn düşýän. Sen, naprimер, barda etjek bolýan kelläňde bir pikir bar, ýöne hiç kim saňa kömek edenok, hiç kim gollaw berenok bolýan. Gaty agyr gelýär. Ondan şol ýalak zada düşünüp menden kömek soraýarlar bolýan. Men barymda ýogumda edip kömek edýän. Ýöne wagtyň geçmegi bilen köp adam käbirler olar ýalak däl. Gaty az adam edenini bilýär, ýöne 90-95% adam edenini bilenok, kabutta uja wagtyň geçmegi bilen sen şoňa birda doljun ýalak edip hasaplaýarlar. Sen şoň ýagdaýyna düşünüp etjek bolýan kömegiňi sen bir slabastyň hökmünde kabul edýärler da. Sen ejiz görjek bolýarlarmy näýlik bilemok, şol ýagdaýat bolup geçýär. Ondan ýagşylyk edenine düşünmeýär bular diýär. Hakyky men şoň bilen aralaşýan gaty güýçlü fetir. Şol aýdymda gaty güýçlü sözleň biri. Sowup bilmeýän adam düşünmez bolar. Olam düşünüp gurlat. Sen näçe gazananda da sowup başarmasaň, sen $100 gazan sen bir ay ýaşaýan, $1000 gazan şo bir ay ýaşaýan. Ýöne priýatam sen durmuşyňda ütköýän zat bolmaýar, patamyşda sen sowup bilmeýän oňoraňok. Sana ştaýsam ona göre tanışmayı derim. Karşım tutup gelip yaşına seyretmenim. Yanlış edenini düşünmez bulan. Gazanmadyk adam düşünmez bulan. Köp pul gazanmadyk adam köp puluň nämedigine düşünmez diýär. Şo manyny berýär. Sen az pul gazanyp sowmany başarmasaň, sowup bilmedik adam düşünmez bolar bolýar. Köp pul gazanyp görmedik bolsaň, onda da sen gazanmadyk adam düşünmez bolar bolýar. Şo manyny berýär. Päje bitaýda men hemmesi öz pikirim, men pikirim ýalňyşam bolup biler. Albomyň içinde 6 tane skit bar, 5-se her namaz wagtyny anladýar. 6-njy bolsa Kıyamet. Albomda 3-4 tane personaj bar. Kelle boşçugu dolu aýdymdaky adam, personaj, jany alyp işe baraýyn, meselem çözýän diýen adam. Ol özüne göwün ýetip beren adam da pul ýasap, edip, liboy meseleni çözüp beren adam. Ondan ýanky aýşdeden oglana diýär, sen olardyň näme diýenden men bolýar diýdimmi, значит bolýar şolat, men şonu boldurýan diýär. That boy is Benny Hanna. Diyeng de nam. Kim nam diyen nam. Kim dam diyen nam. Kim nam diyen nam. Kim nam diyen nam. İmana gelmeyecek olsam imana gelim nam. Dönüm imana dayn Allah o girmana tayn. İmana gelmeyecek olsam imana gelim de näme diýär. Şu durmuşa gelip diýär. Sen zadım etmeyecek bolsam diye, iyesim gelýän zady iýmejek bolsam diye, imana geleniň manysy näme diýär. Edenmi diýmän edäýin, etjek zadymy aýdyp etjek gelýär. Men edenmedik geljek diýär. Oň üçinem diýär, o da girmäne taýýar diýär. Ala o girmäne taýýar diýär. Şu ýoldan gitmeýär, şol işi etmeýär, narsyň bişersiň diýerler bilýärmi? Men şol zada girmäne taýýar, men ýanmana da taýýar. Näme etmelem bolsa, ýöne men şu durmuşdan özümkiň alyp ýaşajak. Men gaty dinar olan seret ulanýan miswak. Seret ulanýan miswak bolsa çöp çağı Afrikada has populярny. Arap ýurtlaryna taşnäýe has populярny. Bir uçy karoçy diş çotgy alyp, fih araplar, afrikanlar
diş çotqa derek miswak ulan ýalar miswak diýil ýaşadadalar. Dişin gowarsalar ýa diýip şonu ulan ýalar. Köne döwürden bäri ulanyp gelýän zat. Ağzım hapı dağıtınım ulanım okuyuşlar. Ağzın kapı dälligin özüňiz manysyny düşünýäňizde ikinji manysyny alar. Özüm birden tırtamam oyunun okuyuşdan. Pul kazanıp bolun noktayı maňlaýa çyrşap. Bu jagadan güýçli setdir. Aramlar bar, çaý guýanda köpürçük çyksa, şol maňlaýaňa deger pulun köp bolýar diýär. Şeýdip pul gazanyp bolanok diýär. Get some money. Maňa birazjyk pul ber diýdi bolýar. Yadımmadın mı hemmedadın kesin alıp. Köp adam öz ýagdaýynyň ýetdigine görä arzan zatlar almaly bolýar. Lam şutaýdy diýär sen. Adam adyňmy arzan durmuşda ýaşap. Näme alsam, köwüş alsam arzanyny alýan, köýne alsam arzanyny alýan. Dolu vermeyecek olsa kesip alım. 100% bermejek bolsa, öz bölegini kesip alýar däre. Birden neçe kalifede yanıma getir hani. Mesele çöýdýän oglan, no. Birden neçe kalifede ýanyma getir, özüm gurlaşan, özüm çöýdüşän diýär. Yarısını geçir hani barimize yeter onun yanıma da yetireli. Üşüyen yalı titredim. Yarsyny geçir hannya. Ýankyny jaňa edip meselem çözüp berdiýän oglan bara, palibam muňa bir zatlar bermeli. Sen bermeli zadyň, haça bir yarsyny geçir şu wagt diýär. Onda barymyza yeter onuň diýär. Ýanky meňim bermelim ma diýär. Şolar bilen hemmemize ýetýär diýär. Ýaňam ma diýtirelli. Getirdim gön ýok diýär, ýitirýär. Pişeýän ýaly titredim. Ýanky çözmeli mesele bara. Şonu etçekkäli oturan adamy üşän ýalyga dip titredýär, gorkudýar, sen iki sapar pikir eder ýaly. Göni bir gedekde bolýar diýer ýalyga delýär. Şodur şunu artamaňa gowda. Wagtym arta ederse towan. Oturmaly sanmaly gora. Pulum bar nekmeli gara. Diýeňde nam. Kimnem diýenem. Şodur şuna galsa maňa gowda men şu wagtky oturan ýerim hiç da üýtgemese, tam sen jaňa diýen men sen meselem çözüp berýän, senden bir zat alýan, onu gorkuzýanlanym, onuň indiki jaňa diýär, o meselesini çözüp berýän. Şudur şuna emme da galsa maňa gowda diýär. Hiç problemam ýok diýär. Onu wagtym alsa diýär, eders towanam diýär. Ol indiki problem alay. Oturmaly sanamaly gorap, olam pul işem pulun barına gitmeli gawra, ola men düşünükli setirmek diýän Makedonska ölünni haýyş edýär da men ölümden soň tawadymy götereňizde men kelmem şeýdip daşyna çykaryp neme öwläkidiň diýär da. Hemme adamlar görsün taryh boýunça iň ol imperiýany gurdum, dünýäň 3-den 1 bölegini basyp aldym. Ýöne şonda da diýär, o dünýä barýan men el kelmem boş diýär, mende hiç zat ýok diýär. Şonu görsünler adamlar diýär. Kimden mi diýenem? Kimden mi diýenem? Kimden mi diýenem? İmana gelmejek bolsam imana gelimden. Denim mi diýmeni daýyn, Allaha girmeni taýyn. Hudaý seredip dur diýen ýöne garaňky bäri. Şu setrem maňa ýene bir istoriýany ýada salýar. Taryhmy, wagazmy, ýadyma düşenok bir ýerde eşitdim, gatyk çyrakkam. Hudaý seredip dur diýen ýöne garaňky bäri diýär. Bir ogry bar, ýanka ogurluk etme diýerler da. Ondan şoduny bilipler. Olam aýo men gorkudy edem aga diýär, hiç kim görenok diýär. Adamlarym diýär, o sen hiç kim görenok diýip beýtmeler, seni Hudaý görüp ýokardan ýa-da. Olam gorku uraýanlar. Ýöne elem egerde ogurluk etmese de bolanok. Bir şol aňyrdan gelip dur köşeşme şonda. Goňşusynyň toguny ogurlaýar. Öz öýüne gelýär, ýataýar. Otaýdy togu bol öldürýär-de. Ay meni şu taýdan Hudaý görmedi diýipler. Garaňky ýere gelip öldürýär şu taýdan. Meni Hudaý görmedi diýipler. Sen onu düşünen işte hemme ýerde de Hudaý serep duranna. Näile garaňky ýere giýen dedi. Meňe gözüme şol istoriýa geldi şu setirden soň. Başt beýtmeň pikirim ýalňyşam bolup biler. Bu zatlaň ýesi ýok ýalyny alyp gideýin. Ýalňyş bilmeýän bolsam dogry biz tarapda däm. Iki ýol barym bolsa men birden galyp gideýin. Bir ýol bar, ola uzyn lesensadan galmaly, beýleki ýol bar, olam liftde gallar ýa seni reska çalyp birden galyp gideýin ýa-da. Get some money.
Bana birazcık pul verin geçsem mani. Pul vardı olmasa mene içtimam. Hasabı medim o geçmese bari hasabı. Kitap bilen korkuzyan edin o ulu tapağı. Hasabı edemek geçmese bari hasabı. Men juguyma bardaklar düşmese men ol adam hükmünde hasabı edemek diyen manini berýär. Kitap bilen korkuzyan edin o ulu tapağı. Düşündüğünde biz buloglan mesele çözýär, ogurluk edýär. Adamlar gorkuzýar, ýene bir topar ýalňyş hereketler edip ýaşaýar. Ondan palibam badyr Allah'ın sokan adamlarynyň içinde kitap bilen gorkuzjak bolarym. Kitap bilen gorkuzýan diýen sözüniň sebäbim Kur'an hakda gurrun gidýär. Men gorkuz kitap bilen gorkunma maňa başga bir bildirip baranok diýär. Angrima mevlat maňa degmek bolana kulli günä olama. Ilkimin ýan gulagy, taňymyň ýan ulagy bir ýerde oturama. Şodur şunu alamaňa gowda. Wagtym arza ederizde togan. Oturmaly sanmaly gowra. Pulun bar nekmeli gawra. Güçlü, atı güçlü. Skide geçeli, öyle. Onda ettinle yandı adamma mı? Ettinle karaçı neme oğlunlarla gittin ha? Etip etmesen o gittin ha oğlunlarla belki. Oturdum da komşuda dağa bağırdım. Eşon kıyın oğlunun orada da sana. Nemelerle bağlak görünüm. Oo, sen kadar sana da oydu. Ya. Took up to your system. You bad and you know it. Don't be afraid to show it off. Got what you've been missing. This is something different. Something that'll make you fall. Senime kaç ervet. Barasını men kaçırdım ellen. Bukmalı olun daşını menden. Bu kinonu öňüm gördüm men sana belet. Bu kinonu öňüm gördüm. Men sana belet diýär. Şurada beledi hayratyn bellek geçipdir. Значит, atsyłka berdi. Belet film hakda gidýär. Belet filmde gördüm bu kinonu ýa-da. Meň öz pikirim ýalňyşam bolup biler. Dırnaň bilen dırmış maňa. Demek bolsa-da sen mırdymmyda. Bahaň ýok ýöne senin gymmada. Bahanaň ýogyny gurrun pullada. Dırnaň bilen dyrmyşyp maňa düşnükli durup geçikkel. Öňe gözüňde gelenler näme hakda gurrun gidýär. Demek bolsa sen mırdymmyda. Berem düşnükli. Bahaň ýok ýöne senin gymmada. Taýnam many berýär gyýdyň bahasy ýok diýerler. Ene senem gymmadan diýende hemmi kişiň bahasy var ýa-ni prosta sen gymmat düşýän, gymmat durýan diýerler. Bahanaň ýok, onu gurrun pullada. Sen meň bilen bolmajak bolup hiçlik bahana tap bilen okdy. Значит, hemme zat pulu diýer ýa-da gurrun pul hakda gidýär. Meň saňa hödürleýän pulum sen isleýän pulundan az da diýär. Hemme zat arkaýyn otur gözüňde tapmaçam. Jübime oksaýgy ýok. Bu ýerde kim edem düşünýär. Başdagy kisetra düşnükül tölenen hemme zat arkaýyn oturup gözüňde tapmaçam, jugym gözüňde getirýär. Näile kwartirada otur, gyýyl oglan birinji gezek gyýyl oglanyny seredip şeýle atçan ödedýär. Ýani näçe pulu bar garay diýip şeýle pikirlenýär. Bäde söýügi ýok diýär, iki bedem düşünýär bu hakda diýär. Gürleşeli açıktan senin bu durmuşa aşık der. Bir topur ne tanıştaşında. Bu yerde görenim zadyňym ýalanlar. Daway gürleşeli açaçan niýe? Senin bu durmuşa aşyk däl, şu durmuş söýýänligiň üçin niýe şuýda oturanok diýär, keýp edip diýär, bir topur ne tanış adamlar daşyňda diýär. Şolaň arasynda durmuş söýýänligiň üçin oturanok diýär. Bu ýerde görýän hemme zadyňam ýalan niýe? Olam näme manyny berýär? Biz ýalançy durmuşda ýaşaýas, ýalançy dünýäde ýaşaýas.
iki bakal istemağında diye. Yani iki bakal içtin diye sen beyninde diye. You bad and you know. Sen ervet diye, sen ervettiğini bilyen diye. Don't be afraid to show it. Sen bu zady gorkulmana çekinme diye. Got what you been missing. Sana yetmedik zady bilyen diye. Hasa ol sen sıptırın zadın bilyen diye. This is something different. Näme zat bu zat diye. Something that will make you fall. Söýgün içinden gözleýän zadın diye. Men şeýle killemde reska perewod etdim. Ýalňyş bolsa kommentar edýärsiňiz. 2 cups in your system. Big silver bottle drove around on my machine can. Oh, I just seen them by. Bu iki setirem düşünüp gülmek diýen we munýalyk ýerlerde känmal durup geçesim gelenok. Let me hit me on in night show. Let me young, let me chill. Yüzüp batırma, yüzüp taşın. Ana geçerler gerek mayçı dağıtır çınını. Atılıca yali görfen taşındığını. Durmuş olur mu munnunu. Uçağımı kam diyen günü oturulfanın. Taşyňdan görüňde diýe asyllyja bir gyz diýe. Çyndanam gerekmä şu diýen zatlaň saňa diýe. Durmuşda şu wagtda keýp edip börsün, utýan mykam diýip pikir edýän diýe. Ýani aslynda sen ýa utulyp börsün bu durmuşdan diýe. Erti görse tananı, birem seni. Gaty güýçlü setirine, gaty güýçlü setir. Şuň kim bilen keýp edip neme ýatyp duran bolsaň, erti hiçden sen tananyk, erti saňa derek başga bir çagyrýarlar. Tak şo pikirlensene diye. Kara pikirlensene, özüňi ýigrenmedi. Gerek pulun özüm beren, joran gerek gel, diňe özüň gerek. Gaýdan ne bolaglan oturuşukdan şu gyzy has bir asyrlyja gowja görýärler. Sen niýe beýtip bermedäni men bilen boluberdi. Men niýe özüm hemme zadyň çykdyjylaň ýaparm niýe, hemme gerek zadyň nemeden niýe joran apşa gerek geldi. Ja bir münden joran amark gelipdi. Скорее всего, Joraf уже bloglan interesindäl, gyzyklylar, şoň üçinem sen diňe özüň gerek diýe joran apşa gerek geldi. Tölünün emmeda akyn otur gözüňde tapmaçan jibime okufeýgi ýok. Bu ýerde kim edem düşünýär. Gülüşeli açykdan senin bu durmuşa aşyk däl. Bir topurna tanışdaşyňda. Bu ýerde gören emmeda adyňam ýalan. Güçlü. Şu albomda iň gowy bolan aýdymlarymyň biri şol. Men üçin iň gowy aýdym şu. Maňa okumak gyzykly bolar, kommentariýada ýazyň. Sen haýsy aýdymy has gowy gördüň albomyň içinde? Yönü kayca qiyy, dünya garaýşy giň. Gaty işe nir wagty ýok almany diň. Jorulary diýe ýaş kan almany diň. Son gynanmaz ýaly diýip almalydym. Emmek isteri däsem. Şu aýdymda gyzyň gözü bilen seredýäs. Mundan öňkü 3 aýdymda bir şol mesele çözýän oglan hakda gidýär. Ol oglan ýanky meselesini çözüp beren oglanyň jaňa diýär. Mani jakkijikler ýokmy? Bir neme diýip jakkiler nomuny berýär. Bulan çagyrýar Jorasy bilen. Öňe Jorasyndan bir gyzy gowurup galýar. Onun asyllyja gowja gyzy ekenýär. Näme üçin beýtip bermen ýaklar bilen meşgullanyp ber, keýp edip ber. Oglanlar bilen diýip gyzyklanyp guraýan oglanlar. Onun diýär sen iş sadalat etme, men ba diýär, men özüm hemme çykdyjyň ýapýan, beýt neme edip berme diýär. Men bilen boluber diýär. Oňa düşündik. Inni şol gyzyň gözü bilen seredýär. O gyz näýlik durmuş geçipdir. Şurayda muhtemelen bilen düşündürýär. Gyz ýöne köýje diýär, işeňir diýär, dinj almana wagty ýok diýär. Ýöne jorulary muňa gep berip başlaýar. Daway joram diýär, şu wagt diýär. Şuňa keýp edip bolýar diýär, pul gazanyp bolýar diýär. Ýaş wagtyň diýär, özüňem bir ogudan itsenýän gyz diýär. Daway diýär, ýol gideli, özüm kömek etjek diýär. Korоче, şu alýa pul berýär kalar diýär. Hemme kişem sen bilen gyzyklanýar diýär.
Bolya diysen bulur tayar baydırmışsın kapıların açmanı. Sen bolya diýsen bolya diýär. Ony baýdyrmyşyň gapy açylýar sen üçin diýär. Bulur seyredýä açalı. Bular emes sana açalyk seredýär diýär. Sen isseýär diýär. Üs verme yönü birce tapardasın. Yatın çıkarıp aslı. Birden başaylanyp bastı. Sesle gaty pes bulaydymyň doly açsın. Barca saparda şunu men üçin iki mani çykýar. Birinji manisa me içip gördüýär. Keyip etip gördüýär. İkinci manisam oglan bilen bolup gördüýär. Yatdan çıkar diýär, aşlyk diýär. Birinji şol içip gördüýäni, näme üçin şo pikire geldim? Sebäbi birden baş aýlanyp başlady diýär. Etjek doňa baş aýlanýa gyýdyň, şol aýdymyň sesini gatyra başdy diýär. Ha ikincide bolsa, baş aýlanmak näme maniny berip bilýär? Oglan bilen bolup ýatyrka, soňuna gelende baş aýlanyp gidýär. Sesi aýdymyňkydan has gaty çykýanlygy üçin aýdymyň sesini has gatyra başdy diýär. Bugün aladydan gaçmaly. Özün jaňa diýär, saat näçe boldy nirde sen? Gaty görme yarım saatdan öýe girmesen. Onşular näme pikir eder? Görsek giýjedi. Oglunyň sesi eşdilen ýaly kelläň nirde. Gaty güýçlü kuplet, gaty görme yarım saatdan öýe girmesen. Güýçlü kuplet. Bärde işsa düşünür oturjak gel, ejelerimiz gaty hemme zat alad edýär. Şolaň jan sag bolsun. Hemme ejeleň diýäjek zady öz çagasyny gorajak adamdar. Loşuk maşgaladan çykmadygyny aýdyp geçýär. Bärde ejesem giýjejak edip ýagdaýyny sorap gyýdyny niýetdigini aňydy oglun. Goňşular näme diýer zat? Bir asylly maşgaladan nogy belli däre bu taýda ýam gyýdyňy. Dawa yarım saatdan öýe bilemek galanlar zat. Обычно ejeleň bir diýäjek zatda alad edipler. Inni şu jaga deri, şu jaga kuplet gyýdyň aýdýan sözleri ejesine alay. Men durmuşum näme sesime medýän. Men durmuşum näme sesime medýän. Näde sesime sizi näme howmen şoň ýaly näme deýin gyzlar. Men owa şolar ýalak bir erwet gyzýa, näme üçin men onu gyzlaýyn näme edilmedip ýaşap bölen gyzýa. Düğünden tanımak giymeyenin özü giyip içmeyenin içen. Giyce öğügelim ok net pul kazanyanım bak sizin işinizde. Sizin giymeýäňiz giýýän ýa içmeýäňiz içen ýa giyje öýegelim ok net pul kazanyanam sizin işinizde ýa kimme zat bärde sözme söz düşünüp. İçime bağlı del ýaly, sen gönlün hoş. Aşaňda peňiz, arzuňda poş. Öz adyňa jaý ýönüm öňe gelen no. Hapa kagdyň bolmasa tanşyp bolan no. Hemmiksi seredýär sana. Sehere goly öz ýürenip gelende ukyňy almany. Akşama goly turup bugüne meni oturmaly da daňdana. Näçe digilse jaňa şak düşgün. Ilga özüňem soňam ýyzma düşýär. Biderek yere bahany tapma. Arkaýyn bol näçe bolsa da bahany ýapça. Agzy açyk gapça. Biderek gürlenme agzyn açyk ýap çalt. Erwet ýagdaýym, haýsydan suwunypça göýber öýe gaýdaýyn. Bärde oglan ýa tipa men näme diýsem sen resk etmeli bolýan diýär. Men aşak düşdüýsem düşdiýär. Köp gürleme diýär, nerwin oýnama diýär. Sen näçe pul bermelem bolsa men berjek diýär, sen şuwa men bilen git diýär. Bu gyýdam haýşdy diýär, erwet ýagdaýym haýşdy diýär, şuňlukça goýber öýe gaýdaýyn diýär. Şu nazar bermeýän diýär. Ene oglan maňa jogap berýär näle. Sen sen bilen islerimi etken. Bana yalvarımda näme sana gelýärde gelip gitdiýimde gitýän. Bugün öýe gaýdan ok isdiýimde içip başa iýdiýimde iýýän. Artık masa gürleme oğlunun arasını etmeli işi bilýän. Emme da düşünüp gülmek diýen oğlunun arasını etmeli işin bilýän, oň üstünde durup geçekkel emme da düşündüm diýen. Bir tapar ne tanış, gül küç olmasa da gül. Çykmady niýadyňdan, bermeseňem öz. Sen kime deýişli, bilýädiň ýaly dün. Olmaz mukabylar, hakykatdanam düş. Hiç kime bagly däl ýaly, sen gönlün hoş. Aşaňda peňiz, arzuňda poş. Jüwleriň doly, ýöne için boş. Gaýtalanýan günler, gidip barýar ýaş. Emme da şeýle bir düşünüp gülýärdir bolen, hiç da düşündirmem gerekler. Prosto oturup dinläp keyip edämeli. Aýdymdan.
كل دعوة كسيان كل قسمان خاص دسيان وصيا بارنيان خينيات كل وصيا Hava. Buraya kaçamam çıkayış daha da eştileno. Aa. Nerede şumat? Oğlanlarla otuyoruz. Ne yapmalı? Yine cemmirakta oluştum. Dün koya gelmenin için mi? Ova. Kayıt olmasa bari. O şimdi oradaydı anlaydım da. Böyle yaparcan eder abi. Bulaydım. Alet etme bağlam öyle yaz şu. Bombard ölümlü Yadı halatı çek Görüp bilemem önümü Yadı elim gerçek misin? Bombard ölümlü Karışan yok yani Beni yadı falan o hiç Çıkar hayaliyatım Bombard ölüm Tanrıtışım hiçim yok yani Şuna taçımdan Gele başıma Önüm tenip yanıp dur Kıymelerden otur Elimde tanıp dur Elbette kriz alıp dur Bombard ölüp Yadı halatı çek Görüp dinlemem önümü Yadı elin gerçek misin? Bombard ölüp Karışan yok yani Beni yadı falan o hiç Çıkar hayaliyatım Bombard Yadı halatı çek Ben varı da isteyim Yadı çıkarıp bilecek misin? Bana derdiyorum Bunu sanıyorum Beni derdim Çekip küçüğüm Ütkün bölüm Bombard Qovjaydım. Bärde de kendir goşup biljek zatlarym ýok. Bir kerin durup geçesim geldi. Ýöne meň diýjek pikirlem, meň aýçak zatlarym dogry däl bolmak ahmal. Şoň üçin ýa diýmezde usaýladym. Sebäbi ýalňyş gurulanyňdan hissa gurulamanyň gowy. Sen boş telefon almadın. Kalır trufka. Aradığınız telefon ulaşılamıyor. Yarın aradığınız telefonların sunmak istediğiniz başladı. Aparat abonentliği için Sen takmalıydım. Evet, iletişim Feride. Hemen gidiyor. Dinleyelim. Benim şun kelimeliydin var ha. Kayıttı. Şu var ha, bir yerden gitti ha, dinle. Oyunun yanından barda, şu taylarda bir yerdedir. Vallahi. Allah emiyecek oturan yerim ve kıçın. Düşünme. Açık giden var ya ara. Öyle var res kapalı. Kamal sen oğlum. Joralar üýtgedýär,
Joralar bilen keyip etmäne gelýär bu oglanyň özünde belli awalýan gyzy sen aýsadalat etme pulun emme zadyň öz çykdyjyň özüm yaparyn ýa. Bu gyzyň beýdip börünni ejesi bilýär. Öýüne ýygnajak bolýar, ýöne gyz ejesiniň dawaýyny berýär. Azar bermemek öz durmuşymy neden etjek, keyip etjek diýär. Ondan soň ejesi öýden gowmaly bolýar gyzy. Inam aglap bulagyna jaňa diýär. Şuňa men ejem bilen söwüşdüm diýär. Onuň bu oglanam gelenle diýär, keyip edelim daşa diýär, näme problema diýär. Kluba gel. Bu gyz klubda birazajyk içýärdi diýär, erwet bolýar. Şoň üçin bu gyz bu oglanyň gaçyk diýär. Bu oglanam bu gyza jaňa diýär, gyzyň el öçük, ýa-ni meselesini çözüp beren oglanyň jaňa diýär. Şo tap beren gyzyňy dawaý öýüniň ýanyna gara bolýar, tutdanym getirýanyma diýär. Ýa-ni oglany aňryk gözlemäni uğratda, gyzy gözlemänele özüm oturýan, ön oturýan ýerime getirdi, kwartira getirdi, maýyny berýär. Näme özüm şol kwartira bar ýaka, ýolly ony alat aýak saklaýar. Şo alat aýak bilen edýän görnüňlerini şol aýdymda aýdýar. Yine bir bellek geçesim gelýän zat ba albomda основной рэпиň aňyrsyny aýdýan sözler we esasen hem şu agam aýdymda köplenipdir. Gaty ýerlik bilenipdir. Göwnüm etdi, gaty gowja fişka, gowja bilenipdir. Artygam däl, adam däl, şu agam aýdymda has gow gelişipdir, jan beripdir däl aýdyma gowjalay. Hayır Rockstein Berdin çebe flow geç Hepsi yani az gibi flow Can etmeyin suya erkin büyüde Düşünürüp durna neki life Ameni gör Ameni gör Ameni gör Ameni gör Kaydayın sağman Ameni gör Armanmam yok elimde Armani koynuk Almayanın qowyuny gaty howlugyan öýü Gözümem gyzyl görünen o gözü Yani oturuşukdan qaydyp gelýän üçin göz gazarýar keyip edenlik üçin şoň üçin hem gyzyl görmedim diýär. Tipa seftafarda gyzyl görmedim diýär. Bizimki diňe ýaşlagym gitjek bolýar daşragy Balyk Balenciaga laýyk kagyp daşamagy Diňe ýaşylay diýerler. Şonýalyk bizimki diňe ýaşlagym diýär. Balenciaga brandyň öz köplenç ulu zatlar çykarýar. Ýa-ni ulluqan krasowkalar, giň balaklar, şutaýda tipa balagman Balenciaga diýär, ulluqan ýa tipa juwsam ulluqan ýa pullaşamak üçin laýyk diýär. Pullar bir-birine dolanan gellik sushi bara Sagatda täç wa wagtym ýok Amerikanski banditlar ýa-ni dollarlaryny şeýdip dolap daşnada pul rızini emet koyarlar. Olam sushi meňdäp durdar. Tipa şamanyny berýär. Pullar bir-birine dolanan gellik sushi bara diýär. Sagatda täç bar, wagtym ýok. Olam Rolex'a atsyp edýär. Rolex'da korona bar, täç bar, men Rolex bar. Ýöne hisada wagtym ýok. Şoň üçin hem howlukkan diýär. Bağışlan, İthman Paris Stone, Maison Francis Cour Dijon, İfreyan Gönüşan Düşünemok dedi, näme gurlayan, ağam meni goýber diýär, men ýalňyşymy bilen Yaşanalam, düşünşäden Berde de alat aýak meselen çözýän tanışyna jaňa diýär. Meş telefon alnam guruluş diýär, düşünşäden bilen diýär. Olam öçük berýär. Abonentin telefonu düşünmeyin. Yazın arabasındaki Hayır Rockstein Berdin çebe flow geç Hepsi yani az gibi flow Can etmeyin suya erkin büyüde Düşünürüp durna neki life Ameni gör Ameni gör Ameni gör Sağlar karışıp dur Barayın çaltırağı Ameni gör Ameni gör Ameni gör Sağlar karışıp dur Görmedim
gördük olay şu sapar kadırını bilip tapar nerede seni ödüm tapar Üferme küçücüklerde hovlukmuştum ödüm ya da yanlışı bilir adamı Al şunu saldım senaryo Karşı gidem o ikimizden sover taraf Bir gün darlığı düştüm can edaygın dara Beni tanıya şehirim tanıya etrafım Al şunu saldı senaryo diye ve soğut beriye beytmesen ayağım diye yazıcık kolu oturmaktan ay diye koyuyor men sana diye karşı gidem şu vaqt diye ikimizden bir taraftan bir tarafta diye bir gün problem çıksa diye bana canada diye idara canada diye men tanıyalar diye şehirdekilerim tanıya diye etrafta kadınlarım tanıya diye Ağam kol çakadı gayret Ağam kol çakadı Ağam kol çakadı gayret etmanga birine canı çektiğime kaydı bom Ağam kol çakaydı deyip nemen diye de yalvar yavalinle yankı alet ayağın diye gayret et diye bana birine canı çektiğime kaydı bom diye Ağam kol çakadı gayret Ağam kol çakadı Ağam kol çakadı Dilime tüyüttü yemin yadadım aydı bey Gözün yuttuk zamırda apırdatlar Çıkarım kayat Beyle seyretmek gerek ya Hudaya cevap veriyen deydim Bilgeçleyin el seridi kalım Geçenden ikisinden serid ya biri Yanıkların öl buğun yağışamalı derli Yüreğimi çöplemen otirdim Durolgoda samırda apırdatlar Bölükler için pıtrak yatırdı Inni yankıydı başka bir oğlunu görüyor görüyordanın bugayda seyredya bugaydan bu oğlunu diye bana diye seyreden yalağı seyretmek gerek gel ya oğlunum diye çıkadığım işte şolan bir seyret geçer diye sen niye ağla otuyorsun diye astanovkada diye yakşam ayağın ok bugün ya dövülen yüreğini için pıtrak olan yüreğini diye çöplemen otuyorsun diye Orlan kırpıklen uzaptı sen yanında gürlümen oturdum diyen çangırdatlı Fegin gözü yanlış verdi Bu derdi sana ne tanış verdi Sen niye esleyen söylüyorsun diye kip eden yerlerinden gözleyen diye bu problem niye sana diye ne tanış adam mert diye özün diye yanlış ele ellediyen diye yanlış adama ellediyen diye özün diye Özün ellediyen yanlış el Bu lütfu gözlerim yaşına Senin uçacım al üşümekten Sen vardı edilyedin gipler Büyütkücük deyiptin geçen hepte Yeni çıkıp bilmedin zor yerden Deydi aslında men de oğlum yanlış yerde Ecemi köyde kalkımdan yok derek Kalkımdan masaya ekler kege gerek Şimdi berde yankı kıyız Astanovka'da gelip oturan oğlanı diye aslında diye men yanlış yerde doğuldum diye meni ecemi yetiştirdi diye kalkımdan başka hem erkeğe gerek diye kalkımdan bir şey gerek yok diye elini koyuverip durdu aray durmuştan kıyılda son kıydek kurulayan yalağı atıp kurulur diye Gurlap başladı gurlayan yalı sonku gedek Diyadiler taşlaman men dasta del ya pakka pine astırlar İften altımım fastırnağ aslına O zatlardan adastımam Basmaylan mağa Gidem oktum gece aylanmağa Gıysa koyunun çekti aşağı Çalışan yalı uzatmağa Yüzüme vurdum utanmaz yalı On bakışı bolu uyutmağa Deydi sizin ehlinizden den Bana gıysak seyreden yöne ehlinizden men Kaharlanıp gürlemesini koydu birden Ağırdan aldı dem Fegin gözü yanlış verdi Bu derdi sana ne tanış verdi Özün iyileceğin yanlış verdi Bu lütfu gözlerin yaşına Senin uçacım al üşümekten Sen vardı edilyedin gipler Büyütkücük deyiptin geçen hepte Yeni çıkıp bilmedin zor yerden İntiham gurlemen otirdim Deydim enne de günah yok del bilyanım bilirmen otir Kıyıp neçe tamsak olsa qovur yanız Ayalınızda yok zatlar Men yalıqda gözleyanız Ova men kim yengile klençti bastı Bir casa bir seyredeyin yok oradan aşağı Kaçıp bilsem kaşıklı vah
İdime giderdim şuvada çualtıma Diyenen bir maşin durdu durulgan denine Eyam sorulcuk sorulları bilyan önünden Nira gittin näçe jangeli seredeline Gönü turmasan avrayını yere degirer Qoğtanayan meni sen Kime alıcı golun yanca diyen molup gelir Buyurucu ehen bilen çağırdı yeni Yüz verme oları deydim bana seret Gitmeydi gitmesem olun ok yanlış yere Yanlış düşünme seni Gözden yittin samırda apırdatlar Gidin sonun gürlemeni tüyürdü Gelecek gel karışsam diyenlen yatlar Yüreğim senka karış bir yerde yatırdı Belki çıkmanır tiri Yanlış yerde oynayak denirdi Yer uzarayan ben nirdi Utancımdan nire girdim Hala saçık şahzadın nirdi Belki çıkmanır tiri قوي emotsional kaçıyla çık beri. İçine girdin ne var eline. Emme aydın dağıtlarından gözünü getir ya. Duygulandırıp belli adara. Duygulandırıp belli. Aydın mutsunu kıskaça yine bir yedik. Bellek geçeyin. Kıyıp geliyor. Aslında okuda duruyor. Bir oğlunun yanına. Öyle oğlandım otuyor. Paka kıyıp kurlayan çağının. Kıyıp kurlak başlıyor. Ecem pas diye koydu. Yetiştirdi diye. Kalkımdan hem derek yoktu diye. Bana diye. Baydırmışın kapısını açtılar diye. Benim kedilettim diye. Yönü diye. Şu vakt diye oturup fikirlenyen. Himmedat yitirdim diye. Yüreğimde yok diye. Sevgim yok diye. Ulanacaklarını ulandılar. Men niye? Yüreğim çöplep bilmem otuyum niye dara. Yankı şol istoriyasını aytıp berip bolýaram bolen aňyrdan bir maşina gelýär. O maşinam belki uğradylan oglan tonny beýgeldip yankıdan daway men maşina diýär. Bu gyýdym öňünden soraljak soraglar zatlary bilýär diýär. Maşina minýär. Bu gyýdym şol maşina tarap ýörap barýar bolen bu oglanym ýerinden niýe gitmäýdi şo ýalňyş ýere diýär. Bu gyýdym gitmesem bolanok ýalňyş ýere diýär. Bu oglanym gyýdyň ýerinden teredip galýar Qıynanıp oturuyor. Meňem yüreğim dögüldü diye edil senki alaq diye şu yüreğim gözläp oturan ýerinde meňem yüreğim diye senki bilen bile ýatyr diye. Günne sen ýalňyş ýerde oýanýan diye oýlan soňa men nirde diýip soraýan diye utanjyňda nire geljeňi bilen ok diye halas etjek şahzada sen nirde diye nirde sen niye belki ertirde çykman ýa bu bolup böşme diye dara. Hemme zat jikmejik ýazylanma deriňär ýalak kapat eder ya bir zat yok da aray berdi. Beşinci skillimiz yassi. Alo. Oda. Yok gelen ok mu? Bazar. Kaçıyla değil mi? Bağırsam kıyım onam da o. Bol reski gel. Böyle kıyım düşündüreyim. He bollu da. Yerden kuruluşanımız var. Tamam. Bol. Bollu bacım. Gel oda. Gel. Normal oturup bolya mı sonuçtaydı?
down. Men makam fi kimmo el ngairo baring I usul gurla dizem thairo bar men yitirdim itlaring thailo bar atyalı dırzi bar aylo Bu oğlan yankı kvartirasında oturuyor, keyip edip ondan oğlanlara diye de jim arkayın sayla ver diye barın men getirdim islan sayla diye diyanlara dayavcı yıllar atyalıplar meher aylo diye katı güçlü fettirler. Beylikler maydo Hennessy koy İngmadır yedir gurlok himmet fitoy Himmet atyalıp dayavcı diye beylikler diye kiçikke diye dara. Kenesem qımmat bir kanyaklan biri en qımmadın getirdi yani qıylan en qımmadın getirdi ya size diye hemme günem toy diye. İki bası sağır olan min pethi boy Ebis yani az dirledim diyson Üstümdeki diyor Konuşular gel ya ödün yitirme Ayağını thallına çorman içimi İçip bilmeyen olsan durma içivim Benim dincalca koşulca gel işini Bari şimdi çıkardın geya üşümü Ya da olsam dincin al geçay düşüğü Te uşup durmayla ayda bir üşüvüm Bana nemesi yok geleni bir kuthımı Nerede de ne gelen qıyılara izleniyor. Aynen aç diye, bərsidimik diye, meni asıladım diye, bahar eşingem çıkardın diye, giy diye, üşüme diye. Ya da olsan diye geç diye, diyincin alliye düşüyor geçtenim diye. Föğüşüp durmayla, ayda bir gede uyuşmam diye. Bana var kendimi bildirgen yer yok, yani gelen oğlanlar var, köseme diye. Ben bilen bolmasan bolma, olar bilen olan var işin bitir diye dara. Ayr thanay Aklı kârul onyan kellen hayfı thanayt Hayf kellen ulan yan ya kellecin ulan yan mı diye dara. Fenalıdan kıbleme diğer kaygı thalay Üstüme gelen morsun katı hayvatlılay Ve var ya Katı görmesen beni bilen Küçülükten Kaldırım da gülla Sen beni kovulyan diye men ya kiçilikten kalır hemme da gulya ya dara içelli ya dara. Kimelen gülüşen gözün az qavra Kim sana kömek etti bolmağa zevdan Suudla otirdin bedim sana hovdan Men bilen hayvatlı guruluşa başın näme diye men üstüme gelen bolup diye gözün açsana qowrak diye kim bilen guruluşanı seyret diye sana kim kömek etti diye sevdan olmak için ya dara enne kilet atap beren kim sana diye dara. Ona pulun yok ama hefetim qovda Sen suudla oturdun ya men sana hovdan verdim diye bir adam ola oturuyor ama men sana 10 adam tap verdim diye. Pulun yok qara men hefetim ya men qowdula endi näme boldu diye. Şeyle dam do belli de kim mutku yanı don Odumuzun men kıyalı yanını Alıp baram olsam özüm çenini aç Arkayın yorar kapı açık Je could do some power, je could do some noise. Gerek var some çağır. Yani belki var somebody. Bulbulun bay. Bolbulun bayni belki bolmorsun yanına izler. Pulun köpeli uğraya avalin. Dostum köpeli ya değil yaram yani. Adamlara sen gerek kallanim esas sen pulun gıdık kıl ol ya da. Sen özün yanına izleyen. Sen özün düşünüyorsun işte. Sendine pul için gerektiğini düşünüyorsun şöyle adamlara. Belki olmalısın yani. Je could do some power. Je could do some noise. Still, Mine üşük de Polisi ve dünya soğuk Bäram gatı güýçlü. Men üşek däl men üşeýän adam däl pulsuz ýöne diýe dünýä soğuk diýe. Gelen ok çöple
Kulağım ağır ağlandı nem. Men ağlandy näme diýeň diýe, ulagym agyr diýe, ulagym kirrak diýe, sen eşdemok diýeň ağlaýanyň zadyň maňa kämir bildiren o eşdemok diýe däre. Ýani ostara bolganda näme diýeň diýe. Sen öldürmüşüm, men öldürmüşüm diýe. Yalnız taraf bulgandy nem. Dinledim çepi sagy, ağdırmanı dagy, ağlaşmanı taýyn. İki tarapymyň deňledim diýe. Dağım ağdırmanı taýyn diýe, ağlaşmanı da taýyn diýe, sen bilen diýe. Menden derek bolsa bari, zoroyan ýagdaý taby. Senim diňe awy, oğlunun eli mawy, gerek gel bolora sagyn. Oğlanyň eline diňe gök diýe däre, pul diýe däre. Bulan eline sagyn gerek geldi. Hatça Oyun edemde gülýärlerim içinden. Kim hakyky ýakynam, daşym doly ýalandan. Pulsuzam bir dostluk bolmy, jüýlüňiz ýalanyz. bu taýym güýçlüje sözler. Men oýun edemde çyndanam gülýärlerim, men oýun edýän zatlama we prokollama gülýärlerim. Şo sora öňüne berýär däre. Kim hakyky ýakynam diýe men ýanynda hakykylar kim diýe, daşym diýe ýalandan nolýa. Pulsuzam bir dostluk bolarmy diýe. Birinci duşluk dost, ikincide karınlaş. Pulum getir barılı. Yangy Yeki dostum kal. Men yeki dostum nağız. Pul gerek bolsa da, men gerek bolsam çağır. Taýym güýçlüje ýere menden pul gerek bolsa da hakykatdan men gerek bolsam çağır diýär däre. Öz çol ýanky keýp edýän dostlaryny ýyldan ýa-da. Sen bolmasan senem badamnam. Men bolmasam ma batya damgam. Yüzü çok menen başga gitsen baryňy taşlap, aslan baryňy orada. Şu kuplet gaty bir gow kuplet. Birinji setler sen bolmasaň senem bar dälmi näme diýerler. Sen bolmasaň senem jan diýerler. Şo manyny berýär. Men bolmasam batya damgami. Olam düşnükli. Yüz tutjak kime menden başga gitsen baryňyz taşlap, aslan baryňyz şoýda ýekeje sypdyrlan söz we olam taşak. Barlay diýeň ondan bilýän. Şo sözi özüňiz kelýäňizde goýup dinläp görüň. Hemme da ýerli-ýerine barýar. İkisi git tapamda birini, bilem o entege dirmi. Ýadydım ýaşym 20. Tutup bilem o bolsa de güýç. Oturan eken daşyma üç. Hiç ýangy Gaty güýçlü sözler berdi de bir adam tapsam durmuşumdan 2 sanaga gidýär diýe. Bilem o ente diýerim ola düşnükli. Ýadydım ýaşymam 20 diýe. Oja durmuşdan doýdum men ýöne men 20 ýaşymda diýe. Mene tutup bilemok diýe, näil güýçlü bolsamam diýe. Oturan eken daşyma üýjüp hiç kim diýe gapdy. Tipa daşyma üýjüp oturulur. Hemmesi hiç kim eken diýe. Yangy Yeki dostum kal. Yeki dostum nağız. İnsanky skidimiz olam kıyamet. Bunam dinlälim. Alo. Assalamualaikum. Oo. Neme gözläp durlar diýe seni. Kim göllep beni? Ahmet arankylar Ayşe. öňüpdirler diýe. Şo gelinjem jaňa edip seni alyp bilmendirim. Şondan men Ya eski kwartira gel şu an. Yo, men bak bilmeýän. Görýärmi ýankaýdym skide de degişli bolýar da näme diýse edip bören oglany insanyna dost diýip hasaplap böreni sen edarankylar gözläp bör diýip kyn ýagdaýa düşenni ýok men sen ýanyňa baryp bilemok. Men prosta sana duýdurýan ýa-danym gaçýadara bilýän situasiýada bu başyna kyn düşenler. Bul hemme zady ýitirdi. Hemme zady bolunja zady ýitirdi. Hem ýaş wagty ne insan kaydym. Aydym adam iblis. Unyas
Thunyan qarashayule Barimi gömle Barimi thulle Yanya thunya thumma gurnya Thumma qawda Ewnyan okunan Ewnyan thunyan qurman dawle Yanlış bevrine Entek özümüz durmuşumuz gormanqaq kıyınçılıklardan yana dögülýäsýän manini berýär. Ýalňyş böwrenýäsem polybam barda edip başlandy. Ilki bilen ýalňyşyp öwrenýäň-de. Ýalňyşyp dogry ýol tapýaň-da şeýle. Hani bu dünya Güllep folyasynden gülya Yadıdım gülle Akıl satma körp yok töleýänler Molimi bolun wagtyna şuwatly bilenler Dogrymy aýtsam ýalňyşdym bir jasa parolam tätäňleň Olam ýöridi ýalňyşman dünýeden ötäýmäýni Aty güýçlü settirler. Gömülüngde asyz gidäýmen ýer Daqawar hemişe qymmaty aýneňi Sen öleňde sen adyň gitäýmesin ýa-da. Şol ýasyňa köp adam gelsin ýa köp kişi seni tarasyn ýa özüň tanıtmak üçinem diýe qymmatça aýnaçyňy daqawar diýe. Diýsinler bulawlan bet Diýsinler edenin etdi Yorgany ödüňi çekdi Hiçimin gepini çekme Sen ýeke arduň şu dämedinem Ýykyp ýymyrymy zady Goýtanasyn bilmeýänim Bolunok diýseler boljak Deňdi geýmeli goşak Özüňe diýdirme goşak Deňizde ýansaň ýakmada dowsak Deňizde ýansaň ýakmada dowsak diýär. Şojaga diýeri näme manini berýär? Men pikirimçe deňiz gögrenkde näme bilen baglanşdyrýar? Pul bilen baglanşdyrýar. Puluň içinde ýansaň diýe dowsak nädip ýaksyn seni ýa. Bälje men öz pikirim ýalňyşam bolup biler. Thunyan qarashayule Barimi gömle Barimi thulle Yanya thunya thumma gurnya Thumma qawda Ewnyan okunan Ewnyan thunyan qurman dawle Yanlış bevrine Hani bu dünya Güllep folyasynden gülya Yadıdım gülle Yaşamana öýüm baýyny kysynar Maşinym soňky bolaýmaly onu ikisi bar Sen uly adama agamjan bulaňym içidar Uly adam bolarsyň diýen kändirli küçük kan Bolma gerek geldile Pul ýazamaşykdy urşeýle Kim çalasyn kim çeýe Kimiň dişi ýok şonu çeýnek Kimiň dişi ýok şonu çeýne diýe. Kim ejid bolsa şoň üstünden basýar däre. Şo manini berýär. Ejid adam basmak ansat düşýär diýär. Kelle boş barda kelle geylen Soňkyňy jemle Ýyzyňdan gelmäke Ýyzyňdan gelmäke seýle Sen ýeke arduň Şo dämedinem Şo näme diýip şota sesini bir ýognuldy baýdýar. Bulaglan ölünden soň ýyzyňdan gelen eýe şoň sesini berýär däre. Ýognuldyk sesini. Şol sonra sen ýeke arduň şo näme. Elimde zat kalmadyn Seni ýogyny ýanym Gelýärmi sen bilen Goşlaw ardyňa aýt içiň boşak Turmuşyňy ýakdyn ola düşdükli inni Ýakýamy dowdo Thunyan qarashayule Barimi gömle Barimi thulle Yanya thunya thumma gurnya Thumma qawda Ewnyan okunan Ewnyan thunyan qurman dawle Yanlış bevrine Hani bu dünya Güllep folyasynden gülya Yadıdım gülle Emotsionalca kaçelýara berdi. Oja pikirlendirýär. Hemme aýdymdaky aýdylan zatlar, aýdylan sözler meňe gözüňde edilir kartinka ýalyk bolup görünýär da surat ýalyk bolup görünýär. Şu aýdymlar diňläp otyr gamla. Onuň Instagram bolsaňyz
gynançyl aýdymlara içine girip bir hakykatdan hem duýgulanýar. Ondan ýa-ni ölelliýen aýdymma o taýda bir wisiolja bir tans oýnasyň gelýär, bir hereket edesiň gelýär. Ondan soň ýönekýje gyýda girýän we o gyýdyň durmuşyndan, o gyýdyň tarapyndan seredip görýän. Garaz gaty bir güýçli ýazylan albom. Men geçenki videomda da aýdypdym, şu Saýykdäle bilen bir döwürde bir wagtda ýaşaýanlygymy gaterip begenýän. Şolaryň eýdýän zatlaryny dinläp keyip edýänligimi begenýän. Albom hemme kişiň göwüline ýarady. Öň ýüz gezek dinlän bolsam, şu albomy 101-nji gezek siz bilen dinledim. Video göwüňize ýarandyr diýip umyd edýän. Siziň like'laryňyza garaşýan, kommentariýaňyza garaşýan. Dostlaryňyz bilen paýlaşyň videony. Hemmeňize göreňiz üçin sag bolsun aýdasyň gelýär. Ýene bir belläjek zadym, bul diňe men öz pikirlem. Şu pikirlem bilen hiç kimiň göwünine de degijek bolmadym. Hiç kim kemsitjegem bolmadym. Şoň üçin gaýrat edip özüňizi çekmäň. Ýene bir aýtjak zadym, akylly adamlara hiç zat düşündirmek gerekkäl. Sebäbi olaň özleri düşünýär hemme zady. Samsyk adamlara bolsa düşündireniň manysy ýok. Sebäbi olar şonda da ananmaz.